Hormat prezident bilen şüýlen gallar onu başlamak barada ýurdumyň gallaçy daýhanlaryny beren ak pataty bilen baglanşykly Mary vilayet häkimligine ýürüýän maslahat geçirildi. Maslahatda vilayatyň ak ekinli meýdanlaryna halkara parahatçylyk we danışmak ýyly diýilip atlanýan şu ýylla daýhan zähmet bilen ýetişdirilen bereketli buğdoý hatyryny gyýytgy möhletde ýetkisiz ýygnap watan harmanyna tapşyrmak boýunça öňde duran möhüm hemme gaýry goýulmasy wezipelere giňden ara alynyp maslahatlaşyldy. Soňra dawara gatnaşýanlar Mary vilayet taryhy we ülkäni öwrenş muzeýine gedilenjetdiler. Qadimi meri we döwlet taryhy medeni goýrakanatynyň şäherindäki taryhy we arhitektura ýadygärliklary dawara gatnaşýanyň kalbynda halkymyň 5000 ýyllyk şöhratly taryhyna bolan buýsanjy artdyrdy. Soňra maslahat gatnaşanlary vilayet derejesinde galy uruguna giýişilen ýer bolan Wekil Badyr etrabynyň mülk bükürü geňişliginiň şäherindäki galy meýdanyna geldiler. Ey Allah'ım, alparyan il wagtly işler bilen halkymyň söýgüsini gazanýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Hajar Kadamyň hemde peder ýoluny münasip dowam etdirýän daýhanlarymyza kuwatly we ýokary öndürjülükli owhojuluk tehnikalaryny we gurallaryny alyp berýän garaşsyz Bakywy tarap Türkmenistan döwletimiziň belent mertebeli prezidenti arka dagly Gahrman Hajar Serdarymyzyň belent taşlaryny aman il ýurt bähwit alyp barýan işlerini hemişe rowaj eyle. Ey Allah'ım, halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynyň bu mübarek sähetligini arka dagly Gahrman Hajar Serdarymyzyň galla orowna başlamagy beren ak patasyndan ruhlanyp galla orowna girşýän Mary vilayetimiziň zähmetseýär daýhanlaryna bawa daýhan ýar Daud peýgamber howandar bolup Allah Taalanyň bereketi bilen ýetişdirilen guşgursok ak buğday dänelerini isripsiz ýygnap galla borçnamalarymyzy uly üstünlük we ýeňişler bilen ýerine ýetirmekli ödüň miýetler eyle. Ey Allah'ım, sahawatly toprağymyzda ýaşaýan her bir türkmeniň ýolunyň aýdyň, geljegi bagtly, maksatlary murat bolup, ilimizi asuda, ýurdumyzy parahat, ýyllarymyzy bereketli, saçaklarymyzy arsgally döwletleyle. Rabbi yessir we la tuassir we temmim bil hayr. Amin ya rabbel alamin. Şäherimize bereket, Gahrman Hajar Kadamyň. Şäherimize bereket, arkadaşlar Gahrman Hajar Serdarymyň. Şäherimize bereket, Edermen gallaçy bawa daýhanlar. Hormat prezident bilen toprakdan bereketli hatyr öndürmekde öýlerini ähli babatda berýän kömekdir goýlaklarynyň ýerlikli peýdalan ýana Mary vilayatynyň Ussat gallaçy daýhanlary şöyle watanymyzyň galy harmanyna 345 000 tonna guşgursuk ak buğdoý hatyryny goşmaklygy aýdyň maksat edilýär. Şu mövsümde vilayatyň ýana buğdoý hatyryny bökdenşik kabul etmek üçin galy kabul edişini goýdurnyň 45-de döredildi. Şu zähmet bayramçylygynda vilayatyň medeniýet kimsiniň satlarynyň ýürüýte taýýarlany aýdym saly çykyşlary dawara gatnaşanlara şatlyk paýrady. Daş töwregi ýaň salyp kemelerde ruhy galkynşy döwreden çykyşlarda baky erkany asuda watanymyzy hormat prezident bilen alyp barýan ýyly halk döwlet hem umumy adamzat bähwetli belen tutumly orowaj işleri bereketli toprağymyzdan dörenýän Ussat gallaçy daýhanamyzyň pek zähmeti ak buğdoý giňden wasp edildi. Joşunly çykyşlardan şatanany Ussat kärenleşleri kombaýnçylary awtologlaryň sürüjileri hemişelik bir tarapymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramçylaryň döwletimizde uly bilen toýlanýan ýylyna Mary vilayatynyň galy meýdanlaryna ýetişdirilen bol bitkinli buğdoý hatyryny gyýysgy möhletde zaýasyz ýygnamaklygy şowly badalygy allar. Bu ýerde degişli hünärmenleriň agrar partiýanyň vilayet komissiyanyň işgärleriniň kombaýnçylary şerekeme bayramaly agresenat orta hünär okuw mektebiniň talyp ýaşlary bilen geçiren tejribe okuwlary netijeli häsiýete eýe boldy. Bu ýerde vilayatyň beden terbiýe hemde sport baradaky baş müdürlüğiniň guramagyna geçirilen bäýatçyklary görkezme çykyşlary hem çekelişikli häsiýete eýe boldy. Dabaran dowamyna Mary vilayet polisiýa müdürlüğiniň ýangyn howpsuzlygy bölüminiň hemde polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri galy uruguna gatnaşýan mehanizatorlar hemde awtologlaryň sürüjileri bilen wagyn netihat şäheretini geçirip, olary galy urug döwrüne ýangyn howpsuzlyk düzgünlerini, şerekeme ýol hereketiniň kadalaryny dogry berjä etmeň düzgünleri
şollarny giň işleýini düşündirdiler. Welaýatyň ussat kärinişleriniň gallaçy daýhanlaryň halkary parahaçylyk we ynanşmak eline kemale etirene buğday hatyr ýüklenen awtolog kerwany Mart şäheriniň Gorkany köçelerini bedäp oňa öz borçly öwüşigin çaýdy. Ýük awtologlarynyň kerwany şäheriň gödel künjekleriniň owdun binalyň deňinden geçip Mary Gally önümçilik birleşiginiň Mary Gally kärhanasyna geldi. Üssü bereketli buğday hatyry ýüklenen awtologlary uly şatlyk bilen garşalyny. Kärhanada Gally uruguna badylygy berilmek hemde daýhany ihlasy bilen ýetişdirilen aýyk buğday hatyrynyň ilkinji tonularynyň kabul edilip başlanma münasibetli dabara geçirildi. Dabarada çykyş edenleri welaýatyň edermen bagy daýhanlaryny Gally uruguna badylygy berilmegi hemde buğday hatyrynyň ilkinji tonularynyň kabul edilip başlanma bilen gutlap ýurdumyzyň owy hojulukçylaryny bol Gally hatyryny ýetişdirmekde berýän kömekleri golluglar üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezident boly Arkadagy Gahrman Serdanmyda alkyş sözlerini beýan etdiler. Şu şatykly pursatlarda 2025-nji ýylda döwlete buğday tapşyrmakda şertnamalaryň boşnamalaryny üstünlikli ýerine ýetiren kärinçileň birnäçetini hormatly prezident bilen adyndan sowgatlary mowşurly. Dabaran dowamy welaýatyň medeniýet we sunudy satlarynyň ajaýyp döwrümden wasypyny ýetirýän çykyşlary bilen utgaşdy. Halkbara joşa getirýän aýdymlarda hemde tanyslarda hormatly prezident bilen owy goýuluk pudugyny amal aşyrýan özgertmeleri, bereketli türkmen topragy, gallaçylan çekýän pek zähmetleri, bol hatyr içilýän aýyk buğdaýymyzy joşgunly wasyp edildi. Dabaralı şäherden soň welaýatyň edermen gallaçlarynyň ýetişdirene bol buğday hatyrynyň ilkinji tonlary kabul edilip, oly Mary Gally kärhanasynda gaýtadan işlenip başlandy. Welaýatda Gally hatyry ýygynan meýdanlarda bada-bada buğday hatyrynyň malary gyşda üçin ätiýaçlyk ot taýýarlamaklygy, ýerleri sürüp gan şunlaryny, göýek bagça ekinlerini ekmäge taýýarlamaklygy da guramaçylykly ýerşildi.